Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban ilişler. Dün 11. Aprel'le bir video paylaşıptırlar Telegram'da. Şol video barada şoň gepleşik etmek istedim. Gaty aýlygynç video. Şeýle aýlygynç video ömrümde meni birinji gezek görýän. Ýöne Rossiýa halkynyň, Rossiýa döwletinde ýaşaýan milletleň şeýle wagşydygyny, şeýle wagşydyryp etmeýärdim. Neşe barada şu gepleşik edeýin edim. Kim bolsa bolsun, milleti kim bolsa bolsun, Ukrayn bolsun, Tatar bolsun, Rus bolsun, Türkmen bolsun, hiçbir adama, insana başga biriniň kellesini kesmäge ya öldürmäge ya atmaga ruhsat berilen ok. Şoň haky ýok. Bir adam, beýleki adamyň janyny kastetmäge haky ýok, hukugy ýok. Onun üçin ýüride sudlar bar, prokurorlar bar. Ýöne ol paylaşılan video Rus eskerlerinin hakyna tutulan ýanky ÇBK Wagner'ın eskerleri bolmagy mümkin. Olur bu videonu paylaşmak bilen siz bizden gorkun, biz şeýle bir wagşy tutsak sizin hemmäňiziň kelläňizi keseriz diýen manyda bütün milleti titrep durýar etmek üçin ýürüýte ulanýarlar, şular ýaly video goýýarlar. Ýürüýte video çekip dur biri, düşürüp dur video beýleksem başga bir Ukrayn eskeriniň kellesini kesýär diýerligine. Bular ýaly ujasy men entek ömrümde görmedim. Şu videoň aşagyna da goýjak şol Telegram kanalynyň linkini eger kimiň ýüregi gogşak bolsa girmesin, görmesin. Indi men şu ýerde Rus milleti barada aýtmak isleýän şeýle degradasiýa bolan milletdir diýip pikir etmändirim. Şu wagta çenni şeýle etmeýärdim. Dünkü 11. Aprel'e çenni men şu milleti şeýle wagşydyr etmeýärdim. Görüp otursam milletiň emri gutoran millet ekeni. Bular nädip bu derejeye ýetipdirler? Ne Rus milleti, beýik Rus milleti diýerler de, Velikaya Rus diýip aýdýarlar. Nämesi veliki, nämesi? Adam wagşylykdan başga bilýän zady ýok. Diňe urmaly, öldürmeli, kesmeli, ýençmeli, bir-birine zorluk etmeli. Diri eskerlerin bagşlan bolan yumurtkalaryny kesýärler, dirkä. Ene dünkü videoda kellesini kesýär. Bir ýaş oglanyň, ýanky eskerin bolsa bir 18 ýaşyndadyr, 20 ýaşyndadyr. Ol entek çaga nämesi natsist onuň. Ne şo düşünjäni ruslaryň kellesine sokupdyrlar. Diýje günne 24 saat Solovyov bar, Skabeyeva bar, beýleki Simonyan bar. Bular sany ken. Şu propagandistler diýje günne 24 sagatyň dowamyny hiç öçmen, hiç bir periw alman diýje günne halkynyň beýnisini ýuwatyr. Ukraynlar natsist, Ukraynlar eýle, Ukraynlar beýle. Özleri natsistine görýäňizde şol edilýän zatlar, bolýan zatlar Rossiýanyň öz territoriýasynda, Ukraynaň territoriýasynda bolýan zatlar Rus tarapyndan bolýan zatlar. Hakyky natsist ana şolar. Şo edýän işleri hakyky natsistleň edýän iş. Oňa Russizm diýerler, Russizm. Faşizm derler, Russizm. Russizm hemme zatdan öňürtdenni. Hemme zatdan öňde durýar, Russizm. Şol 18 ýaşly çaga ene tutupdyrlar, plen alypdyrlar. Aýtdym ýa-ni Ukrayn bolsa milleti, Tatar bolsa tapawdy ýok. Şo biriniň çagasy şol.
Benim şu videonu görmeler ekenim diýdim de özüme. Emma ýalňyşlyk bilen görüpdir. Depet açyň işe o videonu görüňdi. Şolan birini çağasy. Nämetine çiz şoňa ýa mektep oturdy. Aýdyr 18 ýaşly. Bir 20 ýaşly bolsun. Enidim çağa şol. Ene 3-nji çağa. 18 ýaşly 20 ýaşly. Şo çağa seniň çağaň şol. Ýöne gaga gaty dogry etdi. Interim gowşuk hereket edýär gaga. Putin'e tutmalı basmalı deyip üstüne suut geçirmeli reşenya çıkardı. Ama has beterrak etmeli. Bundan beterrak etmeli. Onu dinle tutup Putin'i tutsak etmeliler. Ömürlük türmede oturuyal etmeliler. Onu kıynap öldürmeli. Gözüne basıp eden işlerini şu anda 20 kilin içinde eden işlerini öldüren adamların her bir için şunu gözüne basıp şu videolarım yani eskerlerinin Rus eskerlerinin başkaları ne edip öldürüşünü, ne edip kıynap öldürüşünü gözüne basıp şu videoları basıp görkezmeli. Putin'in özüne kıynap öldürmeli. O günahı yok demenin mümkün. Günahı olmaz mı? Ana dün prikaz verdi. Paveskaları elektron görünüşünü uğratmalı. Her kimin öyüne, her kimin poçtasına, elektron poçtasına. İnnem granitseden hiç kimi geçirmek bolanak deyip ana prikaz verdi. Kol çekti ona da. Ne edeceksiniz? Ortalar Rus milleti ne edeceksiniz enne? Qawagda siz enne. Şeyde Putin'in elinne siz. Şu Putin söyleyenler var. El çarpışıp oturanlar var. Dünkü bir rolikte Mısır'dan çüşe çöp yapıyor bir erkek. Onun sorulacağı var şeyler. Neyle garayan Putin'in edeni yok. Men onu söyleyen ne? Men goğuryan Putin niye? Ne etti sana şu anda çenini 20 kilin içine diye. Ay azıcık diye pensiyamı da kalırdı diye. Azıcık diye pensiyamı da kalırdı diye. Öde Mısır'dan çüşe çöp yapıyor. Putin'i goğuryan niye? Ene mankurt vatandaşlar. Şonu diyen adam mankurt. Şu Mısır'ın içinde doğulup şu Mısır'ın içinde yaşap veren adam yine de Putin goğu diyen orada demek mankurt. Ne mi biliyor ol? Çüşe çöpler tavsırır gider yine içer. Ertesi günü yine şon gaytalar. Yine gider gelir yine içer. Yine şon durmuşu. Mankurtluk şol vatandaşlar. Hiç zaten göz yetirip bilmeyen olsan sen mankurtsen. Bular ýaly Rus milleti bardyr etmeýärdim men şu halky görüp hayran galýadym. Biziň görýän şu wata çenni görýän telewizionyada görýän ruslarymyz bular diňe display eken. Display diýilýär görkezme esbab ekeni. Nirde gowy aýdymçylary görkezýärler telewizorda. Nirde gowy çykyş edip bilen çağalar görkezýärler. Nirde bir filmler bolsa şolary görýärdik. Display'in arka tarafını göremiz o kene. O sahnaның arka tarafını biz göremiz o kene. Ene telegramlara seredin. Rusların hakiki yüzünü görürsünüz. Rusların. Neyli vicdansız milletini görürsünüz. Şu videonun aşağına men yankrimani koyacağım. Şu telegramda gören videomu koyacağım. Vatandaşlar menin şu kanalın aşağına yankı şu gepleşigin aşağına atritsaatil yankı bana karşı sen ideyanın ne doğru diyen ýaly bir komentara yazmakanız gidin de şol video seredin ondan son gelip yazın menki doğru mu yalan mı bu hiç sada bir gavat gelýän zatdan bir adamçılığı adamzady insançılığı bir gavat gelýän zatdan absolut gavat gelýän zatdan sen bir cüýjan kellesini kesmersiňe, cüýjan kellesini kesmersiňe,
Şoňa dözmersiň şonu. Mal kedilene de şoňa dözeňok sen. Ola bir adam ekeni. Bu bolýan birinji sluçy dälbi. Bu her separ bolup gelýär. Buçada beýleki Irpiňne, beýleki şäherlerine, Mariupol bolan zatlar bular. Bolup gelip dur häzir bu neçeni ýöne bolan köp video düşürilenok. Käbirin düşürýärler. Ýöne men pikir edýän. Bu daşarurdun liderlerini ýa ser edýäňiz siz. Näme üçin beýle gowşak alyp barýaňyz özüňizi? Meni şo mesele biýmada edýär. Näme üçin gowşak alyp barýaňyz özüňizi? Yok yara bermeli, yok bermeliler, yok buları ağzı bir saklamalı, yok buları gürleştirmeli, yok buları duşuşturmalı, bir daha da gol çeksinler, ağzı bir olsunlar, o elalaşsınlar, elalaşa gol çekmeli, eyle beyle. Şul edilýän wagşylyklardan soň sen şoňla nädip bir ýerde oturup biljek, nädip bir ýerde gürleşip biljek bir stoluň başynda. Şol wagşy adam bilen nädip gürleşip biljek, nähil söz tapjak sen. O sinzen pina barp eten haramdada. Şolor ýaly adam bilen sen gürleşirmiň? Ýok, gelip gaýtym üstüne gelip ortada gelip el tutuşup salamlaşyp şeýdip nime dip ýör. Olam edir şoň bilen bir meňdeş. Şonuň ikinji kopýasy sinzen pin dilýänler. Oýnamana ikinji sıraga ýene prezidentlige nime etdimi? Dalaşgar boldymy? Oýnamaga boldymy ikinjige? Putiniň eden gaýtalýar. Ýöne biz bilemzok. Ol Hytaýyň içinde bolup geçen zatlar bilemzok. Olarda da internet gatty gysylgy. İnterneti gysýarlar. Hiç şeýle işat edip bolanok, video çekip bolanok, uradyp bolanok. O köçelerine de polislere mara. İtursan polis tutýar. Nime Hytaýyň nimeleri polislere. Her bir 5 adama 10 polis. Pikir edip görüň. Köçelerde halkyň eline telefon alyp VPN'e giripsiň, haýsy nimelere giripsiň, haýsy telegramlara giripsiň. Barlap durlar. Köçelerde. Ene size azatlyk, ene size demokratiýa, watandaşlar. Bu ýaşda men tamamlaýyn. Özüňizde şu zatlary analiz edip bilýänsiňiz, analiz edip bilersiňiz diýip tamam edýän.